Gurun makamı zen der dini İslam. İslam'da dinanan makamı ne kadar? Ne hattisi dinana ehemmiyet veriliptir ya? Yok bir ehemmiyet koyuluptur mu? Hayır dinananı fakat bir öyde yer içeri doğrulayan, oğlan uşak gözleyen, şoňa meňdeş edipdirmi? Ya yok, İslam şegelipdir dinana başka bir erzişe makam veripdir. Bunu bilecek olan ne mi bolýar? Bir mudar ýygyrak dolanmaly. Bir mudar daş teoriýany gözlemeli. Bir mudar qabla İslam gözlemeli. We ba'da İslamda şu wagty bolup duran ýagdaýlar musulmandygyny gözlemeli. Qabla İslam yani şu wagt şuraga ki kafirler üstünden malahim. Şu meseleň üstüne orta okmany musulmandygyň bir hiç onman yani hakikattan burada bolsa bu ýez hakikat ne bordy diye hakikattan oň buruna iti kakmapdyr musulmandygyň. Belki bir şubahatlar şuparym aýdyp da musulmançylygy musulmanlaryň zehnine bir agap uftada bir zat diýip jerbe berjek bolýarlar. Qabla İslam musulmandygynyň denanalary aýallar olsa kulak atan. Denanalary qiyinlygyna diri gömerlemişdik. Hem çynany ki şu wagtda Hindistanda wagty bir adamyň bir denanan adamty ölse şu denanna ne kadar yerlerinde bilece şu da otlaýarlar diýip. Dikkat birleşse şoňa. Denana qiyda olan uşaklary dirje gömerlemişdik. Ama aya İslam gelip şi telefe kanuni siz helalen hakkında ayırdı mı ya ayırmadı mı? İslam geldi Kur'an pak kelamına Allah Teala bir tane mahsus suran adın denanılan adına attaqdı Sure-i Nisa koydu. O taraftan başka bir suran adın denanan adına koydu Sure-i Meryem daktı. Ve denanılan marahim önüne değişiklik görün bir mesele talak bak keşoları bir zendegiň daran diren nejat bermesi oňa kanda jüdagana bir barın şu toratında hukum karar berdi musulman dogan şony. Pes İslam gelipdir ne kadar denana erzeş beripdir. Eger ehyanan adam sürü oňuşmata hulu diýip barahim bir munda malyny bir azat etmekdige barahim ýol goýupdyr. Qabla İslam denana bir miras diýen zat ýokmuşdyr. Halbuki Kur'an getir velin nisai nasibun mimma tarakal validani vel aqrabun denanalan da hissete ba enen atanyň marahim oy ödünden goýup giden dady. Denalara qabla İslam miras berilirmişik. Miras berilmirmişik. Miras kejaýyndan dursun denanalan ödün miras alarlamışyk. Biri ölünne indi denana burulýardy. Täze adam nelemepdir daşna çiğ çağa olan şok. Indi bu ihtiýary ödüne geçmeliler. Yok. Gelip de aňyrdan şolyan adam tynyň dogany gelip de barahim şoňtyny barahim şu toratynda bir çadır bir zat oklap men kişi diýenden sonra şoň kowalýanmyşyk çetöýmesin ta ömür ta ýaşabilen ýaşamalyk usullar dogan. Emma gelip İslam bidatlary men etti we la yahillu lekum an tarithu nisa diýip Allah Teala şu kanuny kullen barahim nämetdi kullen aýryp da denanalary azady berdi musulman dogan. Denanalara qabla İslam bir ihtiramy ýokmuşdy. Ki onlar barahim işlerine dağıtlarına gelsinler, şu turda şerefet versinler, Kur'an geliptir ve aşiruhunne bil ma'ruf, sizi söylediğinle bilen, qavuluk bilen, doğru tuğratında ne medin? Adam muaşiratını di, oturmaklığını di, zendegiyini söyle bilen, doğru tuğratını ediniptir. Hatta Yahudiler, hadiste geliyor, Yahudiler, yani denarlar haydi olanlarına, kullen şöyle iyi biçim verdiler. Ve şoňa men hatta şöyle bir otokda yatmany, şu tuğratını şöyle bir nezis görerlemişdik. Emma gelip İslam bidatlar ayırdı musulman doganym. Belki cennet enelen ayağının aşağına diýip aýtdy. Hatta sahabe gelýär ki ya Resulullah men kimin hakkını ödemeli? Enem muhamrak mı, atam muhamrak mı? Peygamber sallallahu enen soram atan diýdi. Üsrep enen adyny soram atan adyny tutdy diýär musulman doganym. İslam gelipdir denanlara çyndan erzeş beripdir. Ondan sonra da bäres gödäňde Peygamber Huda aleyhisselamın neslini Allah Teala şoň qiyinliň üstünden denanalan üstünden nämetdi peygamber denanan üstünden gelip şu ümmette barahim jari edip ahirde da Hazreti Mehdi radıyallahu anh şol Peygamber Huda aleyhisselamın qiyinliň barahim neslinden boljak. Ondan da bir zat İslam gelipdir erka adamlar denanalara hytmatçy edipdir. Ve bima anfaqu min amwalihim doğru erkekler öýde bir sazman derekli bir hanymadan bir edaret etmek gerekli bir hanymadan bir riyasatyny erka adam beripdir. Ýöne şoňa balanda da denna erka adamdan boyuna goýupdyr. Nämetten kedena iýmeti, içmeti, zat etmeti we bima anfaqu min amwalihim şo mallar harjat ýerler direkli erka adamdan boyunlaryna kireme denanalarynyň marahim ýa denanalarynyň marahim nafakatyny bersin.